Azatlygyň çeşmeti türkmen häkimetleriniň Halkara Valyuta Fondundan haray gözleýändigini aýdýar. Halkara Valyuta Fondu olary halky oňoýsuz täsirlerden goramagy maslahat berýär. Martin Sommer'in baş tutanlygyny Halkara Valyuta Fondunyň missiýasy 19 fevral 6 mart aralygynda Aşgabatda saparda bolup, onuň dowamyna ýokary derejeli duşuşluklara gatnaşdy. Missiýanyň ýol başçysy agzalýan saparyň netijeleri boýunça 9 martda beýanat ýaýratdy. Halkara Valyuta Fondunyň missiýasy Türkmenistanyň ykdysady ösüşi hemde ilatyň gowuşuk gatlagyny ýetip biljek oňoýsuz täsirleri peseltmek üçin degişli çäreler görmegi maslahat berýär. Paýtagat Aşgabatda ýokary derejeli hökümet resmiýetleri, maliýe we ykdysady pudogyň wekilleri, şeýle diplomatik jemgyýetçiligiň agzalary bilen duşan Halkara Maliýe Edarasynyň ekspertler toporunyň baş tutany öz ýerden beýanatyny türkmen ykdysadyetiniň kynçylykly ýöne, şol bir wagtyň özünde gowulaşýan daşky ykdysady gurşawa uýgunlaşmaga dowam edýändigini belledi. Şeýle beýanatyň ähtiýaçly mazmununy ýurdun ykdysadyetiniň ösüş depkinleri boýunça resmi görkezjilere salgylanýar. Beýanatda Türkmenistanda amala aşyrylýan ýeňillik reformalarynyň durmuşa geçirilýäni üçin şeýle döwlet büdjetinden sarf edilen agramly goýumlaryň maliýeleşdirilmegi sebäpli ýurtda 2017-nji ýylda resmi maglumatlara görä inflasiýanyň ortaça 8 göterim ýokary galanlygy aýdylýar hemde gelecekde ýurdun ykdysady işçiliginiň gazy gaýtadan işleýän deskalaryň we beýleki giňerimli proýektleriň işe girizilmegi bilen goldan jokdugyny ünsü çekilýär. Halkara Valyuta Fondunyň Aşgabatda saparda bolan işgärleriniň pikirine görä ýurdun daşarky defisitiniň gowrumy gözeňinde tutulup, goşmaçy çärelerin görülmeligi şol sanyny valyutanyň alış-çalış bagasyny düzeldirmegi maslahat berilýär. Şeýle-de import we häzir bar bolan beýlik halkara tölegleri boýunça valyuta alış-çalış düzgünlerini gowşatmagyň ören peýdaly boljokdugy beýanatda agzalýar. Halkara Maliýe Edarasynyň Aşgabatda sapar eden missiýasy Türkmenistanyň ykdysady ösüşi we ilatyň gowşak gatlygyny oňoýsuz täsiri azaltmak üçin siýasy sazlamalaryň depkini we düzümi boýunça çäreleriň meýilleşdirmelidigini ünsü çekýär. Şol bir wagtyň özünde Halkara Valyuta Fondunyň missiýasy türkmen resmiýetlerine administrativ proseduralary ymykly sadalaşdyrmagy, reformalary tejemegi, döwlet eýiçiligindäki kärhanalary hususlaşdyrmak prosesini tezleşdirmegi we daşary ýurt maýadarlaryny ýurda çekmegi maslahat berýär. Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki ynamdar bir çeşmesiniň aýtmagyna görä Türkmenistanyň dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny ýurdun ýokary derejeli resmiýetleri soňky döwürde Halkara Valyuta Fondu bilen has içkin gyzyklanyp başlady. Onuň tasdiklamagyna görä hatda Türkmenistanyň wekilçilikli topory maliýe kömegini, ýagny qarz pul soramak üçin soňky sanyjy aýyň dowamyny Halkara Valyuta Fondunyň Washingtondaky edarasyna saparlary amala aşyrypdyrlar. Umuman azatlygyň çeşmesiniň hem bellemegine görä Halkara Valyuta Fondu bilen türkmen hökümetiniň arasynda özara gidim-gelimler soňky döwürde hasda ýygjamlaşýar. Halkara Valyuta Fondunyň konsultasiýa missiýasynyň Türkmenistana mundan ozal 2017-nji ýylyň 1-8-nji noýabrlar aralygyny eden bir hepdelik saparynyň üstünden heni dolu 3,5 aý hem geçmänkä öňünden meýilleşdirilen esasy ýöne bu sapar 2 hepdelap dowam eden saparyň ýygjamlygy azatlygyň çeşmesiniň sözlerini tasdiklaýar. Türkmen hökümetiniň wekilçilikli toporu geçen aý pul kömegini sorap Halkara Valyuta Fondunyň Washingtondaky edarasyna sapar etdi we guramanyň wekilleri bilen duşuşdy. Ýöne bu duşuşuk keniz netije bermedi diýip azatlygyň hökümetdäki bir çeşmesi ma'lum etdi. Ol Halkara Maliýe Edarasynyň Türkmenistany öz maliýe goldawy bilen üpçün etmek üçin ýurtda ykdysady tygyşytlyk boýunça bir çäklendirmeli çärelerin görülmegini talap edýänligi barada gurrun berdi. Halkara Valyuta Fondu kredit vermek üçin Türkmenistana bir ykdysady çärelerin görülmegini talap edýär. Aýratynda hökümetiň üpçün edýän ýeňillikleri bilen bagly reformalaryň durmuşa geçirilmegini talap edýär. Türkmenistanyň benziniň gymmatlajagy hem şol sebäpden näip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Has giňişleýin maglumat bilen gurrunga dowam eden çeşme geçen dekabr aýyndan bäri türkmenleriň delegasiýasy Halkara Valyuta Fondunyň wekilleri bilen duşmak üçin Washingtona 2 gedek dagy sapar etdi. Birinjisinde milliardlarça dollar kardy pul soradylar. Şonda delegasiýadaklaryň öýleri munyň başa barmajagyny bilýärdiler. Ikinji saparda 10 milliarda goly kardy soradylar. Heni netije ýok diýip azatlygyň çeşmesi atlandyrylmalyk şerti bilen gurrun berdi. Şeýle-de çeşme gurrun döşlüğüň dowamyny türkmen häkimetleriniň Islam Ösüş Bankyndan hem maliýe almaga umid bildirýändigini sözüniň üstüne goşdy. Maglumat üçin aýdylsa 2016-njy ýylyň oktyabr aýyna Reuters habar gullugy Türkmenistanyň döwlet mediasyna salgylanyp, Türkmenistanyň Islam Ösüş Bankyndan 15 ýyllygyna 700 million dollar möçberini pul kardalandygyny habar berdi. Halkara Valyuta Fondunyň Türkmenistana edýän konsultasiýa missiýalarynyň mazmunyna syn salsak, olaryň beýanatlaryna hususan ýurtda görnüşinden esasan guruluşyk we şoňa meňdeş pudoklarda döwlet investisiýalaryndan saklanmaklyk maslahat berilýär. Ýöne garamazdan Türkmenistanyň giňerimli guruluşyklar resmi mediýanyň dili bilen aýdylanyna bede wada bilen dowam edýär.